Ey vatan azatlig'ingdur derde dermanım mening. Hurmatli vatandaşlar ve aziz radyo dinleyici dostlar, xabardaratlı gaplaşigine hoş geldiniz. Bu yer Mazar Şerif şehri Balx Milli Radyosu. Bulgun seyşembe 1404-nji Xurşidi ýyly Hut aýynyň 19-njysy. Şu satdaky habarlary tanıştyrýan men Bismillah Şahin. 2000 sany aslan ahali Bit Guli Mazar Şerif şäherinde şäher symasyny awadanlaýyş maksadyna Mazar Şerif şäherlik mesulleri 2000 aslan ahal Bit Guli bu şäheriň dürli ýerlerinde garşedeninden habar berýär. Bu iqdam şarwarlyk bernama çarçobunda muhit zist behbudi üçin Mazar Şerif şäherinde ameli boldy. Ira bolan maglumatlar asasyna görä bu nihallar muhim meselelerde teraddüdi ýerlerde şu jümleden halkawy seregi, imarat seregi, sunati farklar seregi we şonuň ýaly imarat 4 ýolundan illa Zabiyullah çawkyna çenli garş bolandyr. Bu meseleleri saylamaktan göre hedef şehir awadanlaýyş we ýaşaýjylara sebp tozany ijad ediş maksadynda ekilendir. Mawlwy Muhammed Nebi Mazar Şerif şäherlik serçeplik müdiri karardady şirket mesuly Firxan bilen birlikde bu bernamada nihallar tanzim we garşyndan nazaret edip şöyle işler awlaýetimiz diýip nyktaýarlar. Mesullar täkid etýärler ki şöyle işler ne tanha şäher awadanlygyna kömek etýär, belki hawa kayfiyetini behbud berýär we hawa aludelik alyny alýar diýip nyktaýarlar. Şu halda Mazar Şerif şäherwallygy ýaşaýjylardan takaza etýär ki şöyle nihallar saklaýyşlyk urda hemkarlyk etseler we halk hemkarlygy bu urda ören mühim nakşy bar diýip belleýärler. Balx welaýatynyň Edwiýa Satýan Ittihadyýa mesulleri aýtýarlar ki bu welaýat dawa kemgutlygyna mawajy däl diýip talaşlaryň halk ýerlerini tamin etmegi üçin dawam barlygyny aýtýarlar. Saýid Ikram dawa satyjylardan biri bolup aýtýar ki tawlidi dawalaryň zarfiýeti şu halda köpelmekdedir ki Balx welaýatynda faal karhanalar bar bolup edip bilýär ki 40 illa 50 göterim halk ňazlaryny tamin etse diýdi. کمبود ادویه در ولایت بلخ و سکتور دوایی ولایت بلخ هیچ نوع کمبود ادویه نمی باشه. اتحادیه خدمات دوایی افغانستان خصوصا ولایت بلخ همیشه در صددی هستند که کمبود ادویه را در مارکت های دوایی و در ملتون ها ولسوالی همجوار ولایت همجوار با تامین نموده و از احتکار همچون اقلامای شارتی که پاکستانی هستند تجارای ما کوشش دارند که به عوض ادویجات پاکستانی از راههای مواصلاتی ایران از ازبکستان، ترکیه و همچنان بنگلادش و چین و Hindistan tamin کنند. Muhammed Arif başga dawa satyjylardan biri bolup şu hal hazırda Balx welaýatynda bir neçe sany karhanalar faaliýet edýär diýip bazar niýazlaryny farahem edýär diýdi we sözleriniň soňuny şöyle noktady. بله دقیقاً چون که ما یک کشوری هستیم که مصرفی هستیم و نیاز به مواد خام داریم و مواد خامی هم که می از کشورهای بیرونی می برای ما دیگه از وقتی که می گاهی به شارتج ما مواجه میشیم چون که مواد خام هر لحظه در دسترس ما قرار نمیگیره یا در گمرکات میمونه یا در راه ها میمونه دیگه به او خاطر ما مشکلات در این قسمت ها وجود داره که الحمدلله خوشبختانه و چالشی هم که فعلا در مارکت به وجود آمده و بحث شرکت های پاکستانی است که فعلا وارد افغانستان نمیشه و به صراحت گفته میتونم که 40 یا 50% نیاز جامعه خود ما کمپانی های داخلی نیاز جامعه خود برآورده کرده میتونه. Başga ýandan hem Muhammed Sadyk Muhammedi Balx welaýatynyň Edwiýa Satýan Ittihadyýasynyň başlygy bu ittihadyýa hyzmatyny saglyk behbudi üçin we meýary dawalary halka arza etmegi üçin talaşlarynyň dowamy bar diýip sözledi. Şonuň ýanynda dahily tawlidlerden himayet edýär diýip her xil şaraitde ýaşaýjylara öz mowqeýsinde dawalary ýetirmekdir diýdi. که بیش از 280 کانتینر ادویه مختلف نوع افغانستان که در این شرایط اساس ضرورت مبرم مردم افغانستان می باشد در گمرک‌های جلال آباد، قدار، فرا متوقف می باشد. بنابراین از تمام مسئولین امارت اسلامی بالخصوص امنیت دوا و غذا تقاضای ما من حیث مسئول داروی افغانستان این می باشد که هر چه عاجل‌تر برای صدور کانتینرهای ادویه که چون مبرم ضرورت مبرم جامعه می باشد و بازار افغانستان در کمبود دوا مواجه نشوند یک خواهش و همکاری همراه ما این بارم داشته باشند در کلمو کانتینرهایی که متوقف از در گمرکات افغانستان برایشان اجازه خروج داده شود. Mesullar täkid etýärler ki bularyň asli hedefi dawa kemgutlygynyň alyny alyşlyk we Balx welaýatynda dawalar arda boluşlyk sistemini täqwiyet bermek ta ýaşaýjylar edip bilýärler ki öz saglyklary üçin gerekli bolan dawalary alyp bilseler. Bu bir
sporty habar. Bir oglaq raqabaty 30 sany şafandazlaryň gatnaşmagy bilen Balx welaýatynyň merkezi Mazar Şerif şäheriniň Omary şäherinde ýola goýuldy. Bu raqabatlar Omary şäheriniň oglaq reisi we Balx welaýatynyň terbiýet bedeni riýasatynyň hemkerligi bilen bolup geçdi. Bu raqabata 30 sany şafandazlar Balx welaýatynyň dürli ýerlerinden Mazar Şerif şäherinde gatnaşdylar ki bu oglaq musabakasy bir günlük bolup geçdi. Raqabatlar soňunda hekem meýdanyň ilam etmegi bilen ahir oglaqy Sahil Felwan Nasrullah atyny minmek bilen halal daýresine ýetişdirdi. Ahirden ikinji oglaqy İbrahim Emini Felwan Haji Necibullah Azizi atyny minmek bilen halal daýresine ýetişdirdi. Aýdyşlyk gerekki bu musabakalar soňunda üstünlük kazananlara nakdi töhfeler hem berildi. Hormatly watandaşlar, üstaddaky habarlar bilen tanyş boldunuz. Hoş, sag bolun. Ey vatan azatlığındır derde dermanım meni.